فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم. Pes eger şol öýde hiç kim ýok bolup adam tapmasaňyz, pes şol öýe dahyl bolmaň ta ejaza berilýänçä. Yani ejaza berilmese dahyl bolmaň. We eger size aýdylsa, gidin diýip, pes ýygyňyza gaýdyň. Şu ýygyňyza gaýtmak siziň üçin haýyrlydyr. We Allah tebarak we taala siziň etýän işleriňizi bilýändir. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. Sizlere ayıp yoktur icazasız dahil bolmak, ol töreýlere ki olaryny içinde sükunet etjek bolup bejerilmändir. Ve sizin üçin de şonda neflenmek bar bolsa. Ve Allah tebarak ve taala sizin aşkar etýän işleriňizi ve mahfi etýän zatlaryňyzy bilýändir. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. Ey Muhammed, sen ayt mümin erlere gözlerini namahremden yımsınlar ve bedenlerini haramdan saklasınlar. Şu tarihi bolmak şolar üçün pakizerekdir. Tahqiq Allah tebarak ve taala agahdır olaryň etýän işlerinden. وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. ومؤمن خاتınlara ait gözlerini namahremden saklasınlar ve bedenlerini haramdan saklasınlar ve zinetlerini halklara aşkar etmesinler. Meger zahir bolyan jaýlaryny aşkar bolanyň aýby ýokdur ve gursaklarına çargatlaryny örtsinler ve zinetlerini halklara aşkar etmesinler. Meger öz ärlerine ya atalaryna ya ärleriniň atalaryna ya ärleriniň oglanlaryna ya doganlaryna ya doganlarynyň oglanlaryna ya aýallaganlarynyň oglanlaryna ya hatynlaryna ya özleriniň satyn almaqul we garnaklaryna ya da ol tora adamlara ki hatynlara we hyzmetkarlara tabygdy
hatana hewesleri ýokdy, garrylyk sebäpli ýa alatlarynyň suslugy bilen ýa ontor oglanlara ki henüz özleriniň wujuduna hatana hewes etmek ýokdy, ýani henüz balygy bolmandylar. Wa hatynlar ayaklaryny ýere gaty vurmasynlar, ayaklaryna bar halkalyny bildirjek bolup. Wa hemmäňiz tawba edin ey mu'minler, şayet iki dünýäde nijat